Türkmenistan ata vatanım, kurban bolsun bu canım tenim. Türkmenistan ata vatanım, bugün toyun toylayar, her günün toyu bolsun, toyun toya bolaştın, daydalar pişmet eştin, çağılar alıp kaçtın. Dostların şahat bolsun, düşmanların maat bolsun. Hormatly prezidentim Gurbanguly Berdimuhammedoviç, size can sağlık ve işlerinize üstünlük arzu etýärin. Türkmenistanyň yetip gelen garaşlygynyň 17 ýylyny, 17 ýaşyny tüýs ýürekden gutlaýar. Size we işgärleriňize can sağlık ve üstünlük arzu etýär. Koy dünýä dursun, Türkmenistan dursun. Türkmenistan mydam parahatçylykda ýaşasyn. Türkmen halgyna, iline, günne gowanaýlyň. Türkmenistan ata watanyň siýasatçylaryna, içeri işler we daşary işler ministrligine we Türkmenistan ata watanyň howpsuzlyk edarasyna we şonuň ýaly döwlet edaralaryna ýetip gelen Türkmenistan ata watanyň garaşlygyny 17 ýaşyny tüýs ýürekden gutlaýaryn. Koy dünýä dursun, Türkmenistan ata watanym dursun. Koy dünýä dursun, Türkmenistan döwlet ýolbaşçylary dursun. Koy dünýä dursun, Türkmenistan hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedoviç dursun. Biz dünýäň haýsy künjeginde ýaşasak hem Türkmenistan ata watanymyza gowanýar we biýsanýar. Gowanmana we biýsanmana haklydyr. Sebäbi Türkmenistan biziň ata watanymyzdyr. Türkmenistan biziň ýeketäk döwletimizdir. Ýaşasyn Türkmenistan, ýaşasyn bütün dünýä türkmenleri. Ýok bolsun bütün dünýä türkmenleriň we şonuň ýaly Türkmenistan ata watanynyň içki we daşky düşmanlary. Bu YouTube görjülere, dostlarlara, doğan araçlara, hosarlara hemmetine can sağlık arzu etýär we bu bayramçylygy hemmeňe de gutlaýar, hemmeňe de can sağlık, işlerinde üstünlük, şoň ýalym okuwlaryňda üstünlük arzu etýär. Dünýä dursun, Türkmenistan dursun, Türkmenistan mydam parahatly bolsun, hiç için uruş bolmasın, uruş bolmasın, uruş bolmasın. Kanada, Toronto şäherinden. Arzularyňyz hasyl bolsun dogan arnaşlar, hosarlar. Maksat muradyňyzy ýetediňiz.
Sağlayan olsun, gerçekleri kuvvetli, niyetli olsun, niyetli olsun. Bu benim vatanım, benim vatanım, bu benim vatanım, benim vatanım, bu benim vatanım, benim vatanım, bu benim vatanım, ata vatanım, bu benim vatanım.